Assalamu alaykum, aziz adamlar, hormatly mehmanlar. Kahraman arkadamyzyň bir ajaýyp sözi bar. Biz öz medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşun adamlarymyza buýsunmagy hakdadyr diýe. Ene şunum biziň aýdymsa sungatymyzy ösdürmäge özüniň öňjeli goşun Ustad Halipa başymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň ýubiley ýaş toýy. Bizim tüýsüremizden Halipaň adyndan, Agdabir maskalatynyň adyndan toýmyza gatnaşan ähli hormatlanýar kardeşlerimize, hormatly halipalarymyza, toýmyzyň gadyrly mehmanlaryna ajaýyp agşamyzda hoş gördük diýär. Indi bir näme soňrak mehmanlar jemlenşerler, ana şonu şunky dawramyzyň sebäpkary Halipa Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň özüne şeýle maşgala agdatyny dawramyzyň başynda söze geçirer. Oňa üçin orta ähli mehmanlary Saparowlaryň maşgalatynyň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Aziz adamlar, bugün Halipaň ýubiley ýaş toýy münasibetli bagtyarlyk döwrümizin gönünden gönümi ýewet bolanşy owadan altyn toýy mekany kapylaryny giňden açdy. Emme mehmanlary biz ýene bir ýola hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Oňuza goýulan nazyny himmetlerden gatar kynyn şu oturmaňyzy haýyş diýäs. Näme Halipady en gowardy ulary ýolýas. Döwran Halipa ýaşyň uzak bolsun, amjanyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, maşgalaň arasynda başyň dik bolup, genejem bilen bile oğullyk ýyllaňyň nesip bolsa Allah berse, agtyjaklaryň gowy günleriň şaýady bolup ýaşamak üçin Allah jan size de uzak ömür bersin, maşgalaňyz abat bolsun. Elbette ne şun görşüňiz ýaly Halipaň awraýyny edil şunki ýubiley toýdan görmek bolýar. Elbette Halipany biz aýdymyş hökmünde tanaýas, ýöne yürüte näle bir değişken onun sahanadlygyny yürüte şunki 1 aprelliginden bilemeli. Şun 1 aprel hakykatdan bunki ajaýyp dawarada näle diýen ähli ýyldızlar, ähli bagşylar, halipalar biziň dawaramyza gatnaşýarlar. Şunki ajaýyp agşamda aýdym aýdalar, tans ediler. Saatlanlar umuman şu ajaýyp gijäni iň bir ýatan çykmajak pursatlaň birine wetemeňizi tüýsürekden arzu edýäs. Kahraman arkadamyzyň bize sowgat eden ajaýyp döwrüni wasp edýän ajaýyp aýdym bilen dowam edýär. Hakykatdan mehriban adamlar gaty bir gowy döwürde ýaşaýar. Şunuň ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredýän mehriban arkadamyda bir çäk alkyşaý diýär. Eýdi arkadamyzyň elmidama iýil ýurt bäkbidi beýik tutumlar mundan beýlem rowaj alsyn. Biz orada sunuň diýişgärleri arkadamyzyň ajaýyp döwrüni, galiberde türkmeniň medeniýetini, sunuňatyny, edep ekramyny dünýä wagt etmek boýunça öz goşanymyzy goşarsyp ananlarymyz gelýär. Döwran Halipada mundan beýlägem ul üstünlikler arzu edýär. Hoşowady bagtyarlyk döwrüni elmidama belentden ýanglansyn. Dawaramyzyň başynam bir asyrly däp bar. Her bir toy dawara Kahraman arkadamyzyň beýik ötüşi ödgöşlerini taripleýän ajaýyp aýdym bilen açmak bir ýurdumyzda ödgöşi asyrly däwe urly. Şol asyrly däwe eýeribem şunky dawaramyzyň başynam şol beýik ödgöşleri başlanan ajaýyp aýdym bilen açýar. Baýdym biziň meşhur bagşymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Hemra Recepov ýerine ýetirer. Dinläň lezzet. Zehir bilin atın beslep, aylanyp ýör köpet dagy, saglyk ýolu arkadagym, finlap otyr gül diýary, eýleň balkan beýleň libap arasyna ahalini, taşogudy hem marini, birikdirýän paýtagym bar. Beş vilayet bir cemmony, arkadagy tawul diýer, halkyň senin ihhlasyna demmet bilen jogap berýär. Beş vilayet bir cemmony, arkadagy tawul diýer, halkyň senin ihhlasyna demmet bilen jogap berýär.
cevap berýär. Beş vilayet bir cemmolu arkadaga tawul diýär. Halkyň senin ahlakyna rahmet bilen cevap berýär. Mihmanlar ýanda baran başynda ýatlatdyk. Bir mihmanlar jemlenişden ana ondan soň biz Türkmenistanyň at gadynyň artisti Halipa Döwran Saparowyň ödüne sözi geçirer. Ana şonu da şuň köý toýmyzyň başam açyk diýilip aglan ediler. Oçigidin bidu ati mali bolmaly. Ýasyk taşıyan ýollaşy ýary bolmaly. Ellerinden hüneri kari bolmaly. Ine şudur bu dünýäň manysy ýigitler. Meniň tede maslahatym. Ýigitler, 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 ýigitler. Dünyada idgalları bir bağı kimse. Dan seherden ir turup rızkıl tapındı. Karan işlerden daş turup ondan kaçındı. Yine şudur bu dünyanın manisi yigitler. Menin tede maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Doğan kardeş oğul gıydın yerine bolsun. Yaş ulu yaş kişilere hormatın bolsun. Edilişin nesillere yadigar kalsın. İle şudur bu dünyanın manisi yigitler. Menin tede maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Ile mehman adamlar da var utlap Halipa diktirme Türkmenistan'ın atlarının medeni dişleri Kadir Atabay futlar. Çok sağ olun. Ama idi mehmanları şuun yine ben hormat koyan idi. Döwran Can'ın 50 yaş jubileyi götürmeden hoş gördük diye. Hemişe maşallah ağda bir kokum durdum. Hoş okumru yalı bilecek olu. Baktınız daş yarım yaylatın iyidir. Oy tebi. Yalan söyledi herhalde. Halipa, hem toyma bir akpatım, hem gelsine bir toyma kutlap berek. Bu kim? Gıytkası, top ayratı yere de gıytkası. Tuğunuma şuun toy onna da senetkar dostum Döwran Saparov Türkmenistan'ın at kadınan artisti toymudun adını mekmanı bir yürekten el çarparayım senetkar dostumuzun şuun 25 yaşı doldu toy davara şaatlık şoň sünem men şuurky toy şuurky davarany yürekten gutlayan uzak ömür sağlık şahsızlıklarının arasında dostlarımızın arasında iyiliğinin arasında mertebesi verin olsun doğrudan Döwran Can hem hormat ettiğine münafık birden biri
O aydımşıymalı. Yine şunu görüyen mi? Hem mesela aydımşılar, sağdanlar, tuvalemene, diktörlerine, naybaşı diktörlerine, toylamına, arıp barıp durulur. Ne hayli gödürülüp, yine bir gedek tüysürüpten otlayan devrancağını, İngo, infisi ardı bulamız bilinle, koşukum riyali, yaşlar dibine devam eder yaksa. Köpağını. Zaten yor Halipa Zuan 20 siyaset diye doğru mu? Hakikaten Halipa. Devran Halipa 50 yaşında 20 yaşında yürütüp 60 yaşında 40 yaş. Doğru değil mi? İkisini de akışta para yaşayan ya doğru mu? Yaş örneğe gidip Halipa zaten oldu neyse kulüp mümkünse adam tüyüte neyse yaş örneğe diye de zaten oldu. Ama ikisi avray oldu. Şimdi davranma devam ediyor yakın ismi geldi. Tanrı'da Türkmenistan'ın at kalınan artisti Ebra Recep. Recep. Gel peygamber bir kesbetli Gel peygamber bir kesbetli Kefeniyle yalı geçti Ol adamlar bu dünyaya Muna gelin gelir geçti Muna gelin gelir geçti Ol adamlar bu dünyaya Muna gelin gelir geçti Muna gelin gelir geçti Geldi Bilal'im mirlimli Bunlu dağlar anvar anvar Bunlu dağlar anvar anvar Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Mutadiyer düştü yola Mutadiyer düştü yola Dönüştüler Allah bile Dönüştüler Allah bile Hatatından alıp kolu Mutayine bakıl geçti Mutayine bakıl geçti Hatatından alıp kolu Mutayine bakıl geçti Muta boyun bakıl geçti Baktım o lütfünün haktır Hakkını kim veren yoktur Bu dünya kime mirattır Buna gelin gelir geçti Buna gelin gelir geçti Yalancı kime mirattır Buna gelir gelir geçti Buna gelir gelir geçti Himmemde məlim Norşiyalı Seyilak'tan sarpadan yükleri yetik hormatlanan sapa harfların adı bir ocağında bugün ayratin bir gün geldi, şahatlık geldi, toy geldi. Elbette toy geldi. Bizim öz adımızdan bir zatları soğuk edetimiz geliyor. Neyme soğuk etsek kek. At bersen arzu. Doğan merten o da tozcu. Deniz veriliysek düğü görünüp dur. Mehribarlar bir dağ verilliysek dağının depeti görünüp dur. Nemedir? Bir zatlar alıp soğuk edilliysek Türkmençilikte yerde koysan silalar, yukarıda koysan yelalar değil ya. İnan yalnız mı? Biz bütün dünyanın soğuk verip bilerdik. Yönü şunki acayip maşgalanın özü. Devran Halifamının has özü, alaytadı, özü sadalıktan, peyaklikten, güzellikten yuğulanmır ulu dünya. Ilmidamada dünya olup yaşatırlar. Toylarımız toylaşsın.
Elbette bunki dabara şeyle var. Menne iňmir ýakymly ýatlyma galdyrar dip umyd edýän. Näme üçin bilýärmi? Ne için? Sebäbi soňky wagt şo bagsy nirdeke diýilen soraga men şun jogap tapdym da. Şo bagsy şol diýişkär nirdeke jogap diýilýäni hemmeti şun ştaýda eken. Ine ılayta da ayna nuri var eken adere. Ayna nuri var. Ben 2008 yılda gördüm. İdi şu kinol go yardım uğratıkam ben kulluk etip gördüm. Yardım uğratıkam nariyatlı Türk'tüm. Üstünden 12 yıl geçti. İdi şu kalan yerimi idinden oraya diye Allah. İşten ütkömenler. Deret yıl kırsam söylüyorum ki yaşlıkam söylüyorum ki Fatsının renkem söylüyorum ki renkem söylüyorum ki eşiklerim söylüyorum ki İşten ütkömenler. eşige mümkün mü? Hadi yok idil. Bir fason ütköp. Yok işte bırak aytem önkünden bir yaşarttı. Awa. Hem ise şurken o adam ol piyasa. Awa. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Aýdmaýsak gelmi? Şun. Onna megram ihmallar häzir şun abyşna doglaňyn sowgatly gelýär-de. Sowgatly gelýär. Hawa sowgat gowşurlýa, halifa sowgat gowşuransyňyz ýöne halifamyzyň näli doglaňyny ýubileyini sizin sowgat almaga doly mümkinçiligiňiz bar. Elbette. Näme? Aydar. Alaytada esasy ilkinji sowgady denan maskala gowşuran diýdi. Gelecelerimiz alıp bilýär. Sebäbi ýadyr berdi. Ýürüýte Döwran Halipaň öz adynyň 22 ýyl bundan alyp goýan sowgady bar eken. Samarkanddan getiren sowgady. Ýürüýte hawa Moskowski sowgady bar. Onuň Halipa diýdim Moskowski näme sowgat diýdim ol zagatka, ol sürpriz diýdiler. Onuň men pikir etdim ol Moskowski näme bolup biler? Mesela Moskowski şokolad bolup biler. Ya Moskowski gydylan bolup biler. Awa ýa-da bir Moskowski Jiguli maşin. Ya Moskowski bir material. Ýa-da şu Moskowski koçan ornan bir elitka bolup bilýär. Edil Döwran. Ola däle. Umuman ýöne ýagşy dilekde bolaly. Häzir ilkinji sowgat durmuşa çykan bolsaň bagtyňa çüwdigi. Diňe geleceleri değişti. Ürüflerin geleceler diňe değişti. Direk hizem şular. Edil nahar çekilen wagtyna gabat gel. Häzir sowgat gowşurlyş tawarasy bar. Olam diňe gelnejelere gowşurlýar. Ürüflerin şerti Geleceler. Kimin telefonuna gaýnatatı bile düşen selfie suraty bar orta şoňa sowgat bar. Gaýnatagy bile düşen selfie suraty bar. näme gulýan gelece? Üçünümüz bilen aýdýar. Gaýnataňyz bilen çön selfiňizi görkezýäňiz gulýan sowgat alýaňyz. Gaýnataň ýok bolsa Ýürüýte näme? Gaýnataň ýok bolsa nämetdirler. Barka düşmeleken. Näme? Bamy? Hani görkez? Ýok gaýnynyň bolany. Gaýnyň bilen gaýnataň bileje suratmy? Ýok, sizin ine gaýnataňyz bilen. Birinji planda ýa siz bolmaly ýa gaýnataňyz bolmaly. Ýokmy? Şu konkursun adı Agdy Birlik da ýöne şu wada çeldi. Şol suraty görkezip bize ýürüýti sowgat alýan ýok. Rekordy döwen ýok. Ýeňilleşdirýän. Onu ýeňilleşdirýär. Egerde gaýnataňyz bilen düşen selfie ýok bolsa onu ýeňilçek variant gelneşik. Ýeňil varianty ünferim. İki tane elti bolup bir-birine feredip bir gün düşen suraty bolsa da bolýar. Oy. Aýdym kynlaşdyrýan ony. Ha. Uçu gaýnatalar bilen düşen gowy. Onu sonra gelece. İki elti bolup düşense suratyňyz barmy? Birek sit. Vapşi ýok gördüň dämi? Edip aýtşyň gördüň dämi? Yok ben surat iki elti bolup surat düşdüler. Bir ýyl gyrda bir ýyl ýa. Indi ona sowgat bırak. Halipalara ya şunu ağalara Bolly. Sowgat bayramsa aldan oýdýar işte. Mehram ihmallar sowgady biz öz ýanymyz bilen alky bilmeýäs, jüwe görýän ýaly bolýar. Biz onu edip bilmeýäs. Yok men suraty biz sowgady gowşurmaly. Egerde finallar sowgady almasa onu biz ýigitlere gowşurmaly bolýar. Onda ýigitleň şerti şeýlere. Ağalar, Moskwa sowgat 22 ýyl sowgady. Ýürüýte ağalar ülserdiňler. Haýsyňyzyň telefonuňyzda? Hay kaka durdy Halipa aýdarsyn. Haýsyňyzyň telefonuňyzda gaýnanyňyz bilen düşen selfiňiz bar bolsa sowgatpa. Kaka durdy Halipa. Raw kaka durdy Halipa. Kaka durdy Halipa. Gaýnanyňyz bilen düşen selfie suratyňyz barmy?
O dur vapşe telefon yoktu diye. Şolyan na o telefon yoktu. Umuman yok da kardeşi. Dün bekardenle toydu bir getir korkuzi. Ne dedi men qaynenem, qaynatam bilen düşe suratım var dedi. Surata seyrettim hakikaten qaynene bilen kiyer çay serial görüp çay çoğdu bir geldi. Benim aytım gelince qaynenem bilen ne? Suratta qaynatan bolmalıydım. Şu ağırda pasu deyip duran bizim qaynatamız deydi. Şolar yani ortada bolya, yani onun yarına çevi vaktinize kaçan gelip surat korkuzdemiz. Yürüyütü Devran Saparov'un adından 22 yıllap saklanan kımmat bağın ütköşük soğudu özünüzde yadigarı kaldırıp bilerdiniz. Saparovların döwlet dozoruna toýlanaýan şu ajaýyp toý münasibetli garnaşlar, doganlar, dostýarlar, kärdeşler, döwlet dozorunun iň ýakyn adamlar toý taşanymasına jemlenirler. Hemme mihmanlara iň gowardylaryny aýtmak üçin toý eýetiniň özüni mikrofona çağırmakçy. Türkmenistanyň atgadan artisti Devran Saparov. Devran Halipa. Merizan sağ ol. Hemmeňize salam aleykum. Şu nähli ýakynlym, mehribanlym, dostlym, agylym, inilem. O üçdi. Men odaly bilen şu filme başlamakan şu wagtlar özüňiz bilýän de biraz gowy dünýäde gowy. Ýöne biziň ýurdumyzda Allah jan şolatlar ýok. Oňa da mehriban arkadaşymyň ul rahmet ýatyr. Allah jan sağ bolsun, başı dik bolsun. İşler röwaç bolsun, Allah jan görjegdiňe gowuluk bolsun. Hudaýym hemmem gaplamda toý bolsun. Ondan ştaýda gelen mihmanlaryň Merizan her biri meni özüne ýüregine ýakyn görýändir. Meni bilir şolar ýaly her biriňiň ýüregimde aýratyn ýeriňiz bar. Halipalar, şägertler, deň duşlar, oglanlar, gyýylar, daýlar, daýdalar, kılaatdaşlar, kursdaşlar garab. Hemmeňize sag bolun. Allah jan siziň gapalyňyzda toý bolsun, bizim hyzmatda bolalım. Bize de gatnaşmak müýesser etsin, janyňyz sag bolsun. Merizan şuňyan o Üyüşüp şartlanalıyın, toylayalıyın o. Hemen kapılan toyları olsun, yankı dişim yalayın, bize de miyetlersin, sizin toyluğunda katlaşmak, sana da ayretin sağ ol, hemen de ayretinlikte sağ olsun aydiyan, oğlunlar, hemen yüreğimde yeriniz vardır, oğlunlar gıydılar, yankı dişim yalı, halipalar, şagirdler. 30 yıl ver toya gidip görün olmaz, mikrofon eline veriyorlar olayım. Aydım aydık, iyilim toyun aydım aydık kaydan yallarla, varıp ben aydım aydık, kutlu olsun kaydan yallarla. Aynı men, amcan, bugün men aydım aydsam, onu sonra, ruhsat bolsa. Şey deyin mi? Tayarlık, lal yumurtku içmedim diyen olayım. Donmalıyın, şoğun edeliyim, tant edeliyim, deyin zalalın şoğun. Olanlar bilin daşıda da utra, yatan şık yakın kaygı alada. Cüce balon şaşlı gündüz gece bulama, benden öyle geliyen şeyin tamamına. Karama yüreğim atma karama, var iş bitirmenin kaygı alada. Şanlık belini yetmek doğru tere yıllara, ağlı bir bolsa işimin kolur buruna. Oğlanlar bilin tap, vaktımadı hoşlap, geçiriyat neştap. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yatana şenli, geçin yatlar. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yatana şenli, bolyarla botar. Oğlanlar bilin taşıdı da utra, yatan şık yakın ve kaygı alada. Arak şıra miskirin düşmeşe buluna, kandan üye geliyen şeyin tamamına. Varama yüreğim atla karama, var iş bitirmenin kaygı alada. Şadık beni yetek doğur tere yıllara, ağlı bir bolsa işimin kolar uğruna. Vay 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 vay.
otur yarık alıp bitti yitsekedi artan dur dişliği dedi mergenini alıp kim şıgradı imkanı varmı yaddan çıkarmaya reis batırı alıp kim toylayını kim duran kazını yaddan çıkarmaya şorlu batırı onlar bile daşıdı tavta yakın şık yakın gayga alada alıp sırak sırak gündüz mecı bulama damdan ayı geliyen şeyin tamamlama друзьями в ресторане до утра когда спешить не надо никуда встречай нашу любое время забыла и Каспийский берег на закате дня Hali bir yaşımı benim oldum. Gözümden de kovulup oldum. men gowur yaşayardım diye dölüsen lan kavurdum olmadı mı kavurdum Boş vaxtımın kəvaqıt oğlanlar bilin tar Altıma dey xoşlar geçer yer yaşar Güven o dostlar üçün oyun edip gülüşün Otur yandan şenli geçeni yanlar Güven o dostlar üçün oyun edip gülüşün Otur yandan şenli gol yarlı botar Oğlanlar bilin daşıda da uçura Yağdan şık yer ekle kayğanada Cüyli kanam şaşık fıtıtmeci doğrama Damdan düğe geliyen üyde kanama Друзьями в ресторане до утра когда спешить не надо никуда встречай нашу любое время забыла и Каспийский берег и Каспийский берег и Каспийский берег на закате дня Oğluna sana tavırdım. Merzan men ştaq öd maşgılam şagıratım gele eger mümkin bolsa şu wagtda bir oğlum gıylım iki oğlum var. Ştayda bir Merzan paka geliyen şäle anekdot aytyp bereyin. Eşdilýärmi ne göreyim meňde. İki tane goňşy var diýär, Bäşim. İki tane goňşy var diýär, biriniň 10 ogly var diýär. Biriniň menkel bir ogly var diýär. Onuň ýa-da 10 ogly diýär, günni daňa tiýä bolýan kakalaryň arkasyna hop edip howla aýlap ýörler diýär. Yere goýman. Onuň ýa-da bir oglyň kakasy diýär, görýän biýliň şagan kakasyny ýerde goýýan näler diýse diýär. Wa kakazan menem götürjek bol ýeke zaman ýok da muňa. Onu menem götürjek bolun men ýeke. Onu da göwnüşini kakanyň arkasyna hop edip ýerden bu da daň bilen turup ýan goňşular ýaly kakanyň arkasyna minir baýlap gorapdyrdan. Onu 20 minut ýaly götürüp dur bol ýa-diýanlyrda. Goňşularyň ödeň duşlaryny gyýrýar diýär, haýat ýok diýär arada. Arada kakanyň ýerde goýaň da maňa kyn bolýar diýip bolun. Ýok men ýerde goýup bolanok diýär. Ana hemşin bolanok diýdim, men ýerde goýdum köpelýär diýär. Gönül ýan bolmaly ýerde goýduklary. Ondan oglup degişmeder oglanlar. Janyňa sag bolsun. Ýüzüňe gülüp dursun. Merenjan. Köp sağ ol, köp sağ ol. Haydi ulan halife dedim yerde goýulan orada. Saparsan kan dogonlar vardı var. Döwran bilen söhbet döşük taýýarladyk gelneje. Şonu aýdýa. Tasdan Irkutsk'a galypdym diýär ýöne ejem jaňa dip gel oglum gel ýerden gaýtdym diýär. Gel oglum ýerden gaýtdym diýär. Merenjan bagyşla arasynda şunal sözüň böleýin bolmaram. Şunu 1 aprelde bir ýyl ağlanýan günne. Aslında 1 aprelde doglan adam bir zıp durun ýalançy boljak ýallar, şunu oramak diýen bolaýyn. Gönül aýan men. Ya Döwran Saparov diýilen hakykatdan bir hiç kaçan ağlamayan doğruçul adam gödön gelýär diýär. Ýaxşy. Hani mehriban ine. Ne mi diýil bana? Döwran can balam, ýaşyň gutly bolsun. Ýene 5 gedek şuň ýaly ýaş oglum. İzcan sağ ol men vampir eşek de 250 ýaşym valla. Hani ho. Men öldüm demesen aýmy. Her kim diýär Döwran halife 25 ýaşla men diýär. O sebäp näme dünür diýän? Kimiň tagallasy bilen şeýle bolýar? Elbetde o gelnejemiň tagallasy bilen şol. Şol deme gelnejeme başlap aýdym, muňam şol film. Şunu ol gayret eto.
Ökman öweli. Kendinize kutlu olun. Döwran ýaşyň uzak bolsun, çağçyklaryň arasyna başyň dik bolsun. Dillaçan. Kakacan doğulan günün kutlu olsun uzak yaşa. Kaq uzak yaşa görjäňdiň ogluk bolsun. Siz ýaly kakymyň badygyny begenýäs. Da awraň mundan belent bolsun kaka. Anne boylu oynama yani öyle. Men doğanım var diye näme diye. Gel berik gel fen gurlu. Oşlat Ayşe kol bilemet durmuyor şöyle. Öyle jyymjan döwran ýaşyň uzak bolsun, görjäň gowluk bolsun, çağçyklaryň arasynda ilmidam başyň dik bolsun. Şu biziň hemmämiziň aramyzda sen. Tamam. Şey için biliyordum hadi ha. Indi Ferhat gel berik melejegim gel. Gel berik. Veysel mi deytayım ne diyeyim mi onu? Bana menden olsa ağlar bir yılda durmalı olmalı bu kıyılar. An kıydım hani? Kaka döwlan günün kutlu bolsun. Sana dönün kıydım. İnleman bağlan gel. Ağamcan uzak yaşa görjäň diňe gowluk bolsun. Durmuşda üstünlük arzu edýär. Tamam. Öller alır videolar o tarafta durandır kamera. Hormatly ýany kardeşleri, ajaýyp akşamda gatnaşýarlar. Elbetde Mergenjan, häzir şolary gerek geçiräýli. Ökman Kadir Galipe Ökman. Ya baba ýaşy. Abrazyny kıywatynyň arasyny böleliň eýdi adamlar. Döwran Saparowyň bizim hormatly halipamyzyň kardeşlerine, halipalaryna, şägertlerine, umumyň ýurdumyzyň belli aýdymçylaryna, sadanalaryna, alpbarjylaryna, foto, video operatorlaryna, Wäşiler ama. sen wäşimi? Yok, Murat Bappe. Aktörlere, hem de ses operatorlaryna, umumyň toýa hyzmat edýänlere söz geçirilýär. Ýygynalam ýürüýte kardeşler şuň biziň meşhur başymyz Türkmenistanyň atgadan artisti Hacıyad Mehmedow şoğun aýdym tanşyklaryny ýerine ýetirip berer. Onda ilk bilen adamlar hemmeňize salamu aleykum, akşamyz haýyrly bolsun. Görüňä bugün Döwran enjigimiz 50 ýaş apdyraw. 25 ýaş. 25 ýaş. Men ýadyma düşýär 90-njy ýyl men ýanyma gelende aýdym aýtjak. Adyň näme? Döwran. Familiýaň näme? Saparow. Goýsana Allama Saparow derdiň bana pasportyny getirdiň ol. Yok, pasportumy getirdim Saparow. Ondan beri göreyim 30 yıl geçipdir. Şoň üçin Döwranjan bütün Türkmenistanyň owadan toýlaryna, bayramçylyklaryna hyzmat edip, şu neçeli halkymyza öz watanyna hyzmat edip gelýär. Hemmämiziň adyndan siziň ýüregiňizdäki edýän arzularyňyza goşulýan özümden hem Döwranjan ömrüň uzak, ýaşyň uzun bolsun. Nesip bolsa aktyklaryny, çoğuluklaryny görmek nesip etsin. Ýene de aýdym saat sungatda ulu üstünliklere ýetmeňi tüýt ýüregimden arzu edýän. Ýaşyň uzun bolsun. Köp sağ ol Alipa. Sağ ol. Sağ ol. Akipler Video Studiosy, oň adyndan direktori Hazy Nurberdiýew kutlaýar. Döwran ağa, ýaş toýuň kutlu bolsun. Allahan hemme gowluklar arzu edýän. O adyň belentden ýanglansyn. Janyň sag bolsun. Sağ ol. Ýedigen Video Studiosy Beki. Ýanyna diktan betidi. Halipajan janyň sag bolsun, ýaşyň uzun bolsun. Mergen Hacı bilen dat gepleşip taýarladyk YouTube. Goýarnys görersiňizler. Sunuga diýişgärlenme gutladyp, bagşlarsyňyzlar. Gutladyp ýetişenler, ýetişmedikler bagşlarsyň. Düýünjük bolluk kısa oldu. Diýjek bolam ötünç doğru yani. Özüm hem düşünmedim diýjek bolam. Durduýevden öň ýanyna dören berdi Durduýew. Ben şu wagt bratiškamma geldi Durduýew diýip. Gel berçä gel aýda gel. Şuna biziň mehribanlygymy Owaryan ýigitleriniň biri. Owa ýyl içinde adalan
Döwranjan yaş toyunna. Döwranjan toyun kutlu bolsun, düşümlü bolsun, ömrüň uzak bolsun, çağalaň arasynda başyňdyk bolsun. Şu 50 yaşta plan kes diýdirilseň, şol gatully okanatda, şol ady alan ýigitler senin. Geleceğim bundan hem gowy bolsun, awraýly bolsun. Türkmençilikde bir zat diýil. Türkmençilikde bir zat diýil. Şu 35 yaşta yaşyň bäri ýüzünde, aňyr ýüzünde bir haýsam bolsa bir uğurdan adalyp bilmedik ýigitden hiç tada garaşma diýdi. Sen 30 ýaşamakan adyň alyp bolansyň. Onu biz bilýärse. Bunun tölemen 6 ýaş toyuň geleceğim ýöne 50 ýaş diýip oňa neme depkiniňi gowuşdurmalylar. Sebäbi William Shakespeare diýip eşitdiňmi? Şoň bar Atella diýen piýesasyny eşitdiňmi? Atella, Desdemona Atella diýen. Şonu 80 ýaşyndan soň ýatypdyrda. Ondan şonu gözüne tutdu, biýilim goşady arky. Şonu gotuň üstünde işler bar. Senin köpüň adamdy, köpüň bilen köpçüligiň bilen bolýar. Janyň sag bolsun, maşgalaň awat boldun. Her kim oda ýetirdim. Köp sağ ol Halife, ýaşy uzak bol. Aynen, arasyna goşulmaly hakym barmy? Şu sen diýeni biz üçin. Men agam o, hem garnyş, hem agam diýsen bolýar-da, hem halk ýaşuldy. Halk ýaşuldy, il ýaşuldy. Käwat bir zatlar aýdymda 15 ýyllap, 20 ýyllap ýalňyş aýdyp beren zatlamada agama sorasaň bilýär. Şu ýanky soranjaň bolun diýen häsiýet şunda bar. Kişilik bilen ok, agam şol aýdymda planladyr. Hakyky. Nähili, sady nähili, eýle beýle ýürüýti oba baryp, öýe baryp, ýoksa men şäherde ýaşamak, obada ýaşaýar. Şonu kişilik bilmän näçe gedek öýme baryp öwrenýär. Şolam gatully okanat. Sen güýçlüligiň alamaty da şol. Soranjaňlyk. Öz awraýyň üçin diýen şonu. Hakyky. Soranjaňlyk diýen hakykatdan hem ine, hakyky soranjaňlyk Halipada ba. Şu tarapy. Ýa şu Elif Production'da klip düşürmägelle. Şonda skitka soranlyny şu ýazmaşdylar. Skitka. Bara men çık. Bir daha aýdyp bereýin. Wagtyňyzy alam okdum diýen. Dün jaňa diýen nirde sen diýip. Menin bir kafede oturýar, ýene kofe içip bolýan. Adamlar mümkin bolsa bir dinleýin da. Şunu. Düýünjik edil 22 saat mundan öň bolan ýagdaý. Jaňa diýen, maňa nirde sen agam diýip, menim aýoglanlar jaňatda bir ýerek barýan, ýa-da barmalyydym da. 15 minut dur barýan idi geldi, ýagşy. Onun bir ýalkymdan geldi, bir Gypçakdan geldi, bir 4-5 tane oglan bolup büýüşdiler. Agam diýär, sen bilen niýe erti toý gürleşipdirler diýär, 1-nji aprelde diýär. Menem bugün 1-nji aprelde, burun 30 mart diýär. Alyja golýandylar diýär. Ýok diýär, ony döwlet şanma gel ber, döwlet nirde? Döwlet, Şahir. Döwlet Şahir gel ber. Gel. Ana şuň güýdüne terediň, bir men çyklayna. Men ýerime bolup da öýdüň adam gözüňe getirip görüm. Agyr bol düňkü bolsun bola o. Dün geldiler onu aýş toý ýeti dedi. Toý ýeti, teňme toý gürleşipdir 1-nji aprelde. Menem o şunyň boýuna diýanmaýdy ýa-da 31 mart bugün 1-nji aprelde diýdim. Ýok. Aňyň ýaşulym diýär, kakamam diýär, sen aýtmasaň bolanok diýip dur, ertesi sen aýtmasaň bolanok diýär amaňa. Emin alada goýdular o agam. Ay bir kilo boldy men aýnym gidip bilemek bol kim bilen gürleşdiň indi toý gelende gön men ýanyma gelo beýtme eýle bele diýip moňa diýip iň soňundan o portret getirip berdiler. Uduldy oturmaýynlar. Ýarym saat keldi ana agyrdy. Portret getirip berip o amjan doglunyň gutly bol. Bir sürpriz boldy da onuň bir maňa bir goşgy diýipdirler. Şu goşgyny okudy. В общем, приятно болду да. Аллазан hemmeňde de 50 ýaşap, o 50 ýaşyň aýan saňa beýdiýmeýin o. Ýa-da bir 20 ýaşy. Men kiçilere diýän 50 ýaşap, 50 ýaşyňyzda o Allazan awray bersin, awraňyz o Allazan öz gorasyn. Onuň şonu ýaly boldy o. Jimjana şu men şuňa mikrofonu bersem häzir özüme ögdürip duran ýaly bolýan bolýan öwülseň erbeden dälem ergen. Döwlet Şahyryň onu toý goşgusyny dinläliň. Ondan soň gyýlara söz geçiräliň, gyýlara elleme garaşy otur. Galan oglanyň köpse söhbet töşükde gutladylar. Arka YouTube'da öz gutlalaryny öldür tamaşa ederler. Böyle.
Köp sağ olun, gatı minnettar. Men şeýle begelýän halypam ýüreti ýaşdy unutmak meň nesibeme düşdi. Uzak ýaşa. Düň şeýtmedek tamaşa hoşgyn okap biljek däldim. Şonuň üçin okap bereň makul bolsaňyz. Ol sözlerine dile çeper, aydımları su dey akar. İyil içinne hormatlanır, ustad bağışı dövran sapar. Sesinden göğünün su içer, dost yarlarını gucak açar. Gülür yüzlü gülüp bakar, halipamız dövran sapar. Işk derdinden hassa bolun, aydımlangdan melhem tapar. Her yerde söylüp dinlenir, aydımçımız dövran sapar. Doğulun önün kutlu olsun, 50 yaşa ençe sapar. Keşfin ütgömesin dursun, uzak yaşa dövran sapar. Devlet şahir bilen yağışı, seni kutlap goşku goşur. Türkmen ile belli bağışı, halipamız dövran sapar. Ansam Tamam. Dövran sapar, goğunumu sapar diyen bolsun. Tamam. Sağ ol. Yaşı, bir mikrofonun sen geçirdin. Göni. Devran, yeketek, ağzını açman aydıp dinledi bilyen bağışı. Yağışı. Az şunu vurun, düşün söyle. Düşün söyle. Yüreğindekini aytmak için yokman, keçi diline seni korkutmak yokman, ne öyle o? Sağ ol, ömrüm uzak olsun. Sağ ol bakasın. Son için Şunu yali, aratmak Allah'ına o mikrofon. 50 yaş, ikimiz travestik bilyen Devrancan. Biz bilen yaştaş yok başka. Dine ikimiz 50 yaşına akılar. Men şu bilmesinler deyip yübeleyim etmedim şöyle. Sen olsa açacan korkman ettin. Hemek sen bille 50 yaştadın. Devrancan ömrün uzak olsun, canın sağ olsun. 50 yaşa çenni dinleyeceğini müştoklarını saklap bileyen aydımçı az. Şoň üçin sana şeýle gowanyan Allahjan çağajyklaňa yetişdi hemmesiniň bagtyna gowanlarsın. Elmidama sen şatlaňa şaýat bolluk mundan meýlegem diňe. Şu anekdotlaryny eşitip durýarlar sen adyňdan. Sen özüň bir legenda bolup galýardy biziň aramyzda. Ýa mehra berýän. Devrancan, kıyıskaçı kurulacak bolayın. Yan halipalar sen adresine şeyle kovu ardular etti. Hemmesi hasıl olsun. Bakana bilen, maşgalan bilen tanıştık. Kuvannım. Şunun içine başın dik olsun. Sungut elemini eyyem yaşlığından, o izgallardan onu da beğeniyaz. Hemişe sen uspehine yeten kovu derecelerine beğeneli. Canın sağ olsun, başın dik olsun, bakana bilen sungut adamlar hemmemiz didarlaşmağı mümkünçülükler ettin. Onun için sağ ol. Kutlayan. Canın sağ olsun, göreceğin kov olsun. Sungut alemine bundanam ulisinlikler arzu ediyen çağıcıklan yan yollarsun yamanlığını görme. Hiç açan Allah'can bağıtlı yaşan, çağılan bağıtına oğunup yaşa, çağılan toylarını da şey edip üyüşüp toy tutul Allah'can. Şuna yeteli. Devrancan, doğulun kutlu olsun. Şu durmuşta dine söylüp yaşa. Çağaçıklığına kovan. Öz devamatın var. Olam edil sen yali ağa vraylı oğul olup yetiştin. Türkmenistan'ın belli başçılığın bir olup yetiştin. Çağaçıklığına kovan. Раз. Devrancan, ты мой старый друг. Поздравляю тебя с днем рождения. Sen men köne dostum. Mikrofonları açın birazcık birdatlara aytacak bolýar. Sağ olsun, başın dik olsun, görjeň diňe gowluk olsun. Çağajyklaňa, maşgalaňa gowunup ýaşa. Sunuw dälimne tutan işleň üstünlük hemraň olsun. С днём рождения, Gagaña. Devrancan ömrüň uzak bolsun, maşgalaňyda özüňde jan saglyk arzu edýän. 50 yaşa değil, 30 yaş veriyaz. Kutlu olsun, doğancım canın sağ olsun. Başın dik olsun, çağışıklaŋa gowan. Gödel Anna Muhammedova. Devrancan, uzak yaşa. Allah'can şu neçenni ömrüňe yüreğiňe ýaly. Şu tibe çistinka i ömrüň soň neçennem şonu ýaly bolsun. Pozdravляю. Sağ ol. Точно. Türkmenistan'ın halk artisti Gülşat Kurdova. Koy telefonumu.
Geçerşi, edid mihmanlar, ötünç soruyan dövran biraz giyeceğe qallık. Köp zatlar, qow zatlar aydılanlar, şoňky sen şanyňa diňe gowy sözler aydylmaly, diňe owudun sözler aydylmaly. Bide bir Stara Gwardiya. 20 ýyllanam kän, 30 ýylam bolanlar, tanış bolanmady. Ştaýda şuny aýtmasam, başga günü haçan aýtjak buňan zatlary. Skora pomoş diýende de Dewran, iň ýakyn dostumydam Dewran, dogonumydam agamydam Dewran. 2000-nji ýylda ulluqan telefon sende bardy, bizde ýokdy şol. Ol, radio, qara telefonlar. Şonu ýatlaýan, şonu ýatlajak men. Hemem şunka akşamda biziň ýene de bir aramyzda ýok dostumyzy ýatlasym ele bayram tagan neresi. Şoňlerde awgust aýyna aramyzdan gidenne bana ilk ara aýtmadyňyz. Soň aýdaňyz soň menem sebäbi ol döwürler Kemalcana ulu ogluma ine garaşyp beren 10 gün jumgaly. Dünýä inmegine şondan gorkup bana ilki aýtmadylar. Soň aýdanyňyzda da gynannym, ağladym 3 günnem Kemalcan dünýä inni. Şonu hiç kim şonuga garaşmady diýjek bolýan meniň tak wagtym mady. Ýöne bir wagt şeýle bolar ne ejem ýanymda bar, mejidem işde Döwranyň telefonu bar. İlk bilen kime men habar beren yetiş diýip Döwrana aýdýan men şonu. Gaýrat edin özüňiz gelmeseňiz men algamaly ýagdaýa geldim diýip. İlk bilen ýadyňa çäm şo datlar. Näme üçin men aýdyp berýän Döwranyň bir de şeýle ýakynyny aýdyp beresim gelýär. Opşum radnomma akiden özümiz zara mejid. Janyň sag bolsun Döwran. Hemişe de biziň aramyzda şutkajyklaň bilen ýöne sen şutkalaň dobry. Näme diýende de hiç gowny degici sözi ýok Döwranyň. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ýene de 20-30 näçe bolýar? 50 diýjek gal. Ondan kan iş bolup ber, ondan kan iş bolup bermeli normal şo 20-30 bolsa. Maňa şey diýen bolýarlarda, Gülşat. Yarım kuruğa geçipsiň diýerler. Gadyr, yarım kuruğa geçip. Menem yarım kurukdan gowrak bolaýmyň da uýdy ýaşanmam maddi. Kutlu olsun. Uzak yaşa. Müjde buş говорить. Elimdäkin gaýrat et alaýdaýyn. Yo, bu ne? Sumkany alaýmy burada? Yok, sumka Mecidin eline. Yok, beýleki sumka. Mecid Şeýheýew. 50 çotna çyslo bolanok 51. Inniki ýylyňa şu, sakla inniki ýyla çeni. Hawa. Дёвраджан, Гульшат сказала, один из самых близких братьев наших, да? Хочу пожелать тебе в этот день всего самого-самого хорошего. Все твои заветные желания сбылись. Дай Бог, чтобы твои дети тебе всегда на радость приходили домой. Спасибо, дорогой. Вот. С тобой сколько городов мы исколесили, да? Сколько историй было у нас, да, в жизни? Много, да, можно что говорить? Это одного вечера мало будет. Да? Emmeden aýdaýmy o mejid. С днем рождения, брат. Halipamız Dewranjan. Toyun kän bolsun oğun. Ojaň awat. Maşgalaňa goň. Daim diňe toýly günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Toýun. Mehriban Halipam. Doglanyň gutly bolsun, janyň sag bolsun. Saňa sungat ýoluna diňe üstünlikler ardy edýärin. Çağalaň wagtyna goň. Diňe toýlaňa geleli, hyzmat edeli. Güleriň solmasyn işmi bolna. Tamam. Döwran Kadirov diýip ýekajemet. Döwran Kadir we Döwran. Döwranjan gelberik. Men şul bolmasa men aýdymam aýtmalar, dogry maýdan oglanlar o. Döwran Saparowyň aýdymsada gelmeginiň esasy wagtlarynyň biri. Men oturşykda para gaçan öldüm, gelsen o berik. Gelsen sen o ýa-da oglanlarla gelberik. Sen berin, sen näme aňarda dursun o. Gelowerik mi? Parajan. Goňşowadan nana mergenem, sagada serediýä bol, näçe boldy? Özüň gurlap, özüň diýnýä bar. Indi bir aýtmalar bar da, her urdatlar kan gurlasym gelenok ýene. Döwran Kadirov, 8 BMK'dan biziň
Halife Sadan namaz Döwran Saparowyň Aýdym Saz ýoluna düşmegine ilkinji ädimlerini gollan halife Döwran Kadirov. Öňe agam diýemokdum men. Dost diýerdim. Inni agam diýen, agam ýaşyň uzak bolsun, başyň dik bolsun. Allahjan görjeň gowy bolsun, mundan belek beýik arzuwlaň, pullaň köp bolsun. Başga näme? Maşyna Mercedes bolsun. Sag ol. Amcan yürekden kutlayan, sen hakkında näçe söz aýtsaňam az, özüň bilýänsiň. Yürekden kutlayan, ýaşyň uzak bolsun. Döwletçanyň bir gowy sowgat bar diýär. El sowgatly gelýän mihmanam gözüňe has ysy görnýär. Elimdäki almada bolýar diýär. Oho, çapak salalyň. Altından ýürüte döşe dakylýan nişan, olam o da saz açary bolmaly. Saz açar, doğru. Bir men çykla ýagşan. Men emmeň dardy ödýän şular ýalyk şägirt ýetişdirip şulara da gowunmak. Öz aýdymlygyny başga birine diňläňde elmudama ýüregiňe laýyk bolanokda. Şular ýaly oglanlar bar da şulaň döwletçan birinjisinden men diňe men aýdymlamaýdy hatda. Onuň aýdy döwletçan öz başyna da bir zatlar dörede diýip bu. Onuň ýene bir zada aýdasym gele mergen janna. Mergen men bir gepleşik etdik de gyýdylar. Gyýdylar oglanlar, daýlar. Kim gürlemedi? Näme şu gürletmeliň ýeter gyýdylar gürletmelemeň doglanyndy. Aýaşa gelýän awanlar öýtmändir o. Onu gutlagallar menden. Enes, o gutlagallar ýa-ni gepleşik etdi mergenjan. Şonuň bir diska ýazdyk. Onuň bagşlardan gutlanlar bar. Menim doglan ýerim nirde diýsene, doglan ýerim Krasny Kresde diýip başlaýşymdan bir ýarym sagatlyk wize kaseta var. Şonam şuny o. Elýal paýlaman şonu paýlaýyn diýdim, şunu näder paýlatjak. Amatrak da diýis oglanlar soňga diýerler o. Assalamu alaykum. Ali paýaşyň uzak bolsun, janyň sag bolsun. 100 ýaşa. Koşup özüm ziyada, süyeme ziyada. Kunum gitti sıvır yara, olsa da mehrivana. Koşup özüm ziyada, süyeme ziyada. Ay mı yasin, gün mü yasin, bıdırlar içine. Şemenimi sana, baktım olup dol dünyana, süyana, bir elini gülüm bana, bağladım şemenimi sana, baktım olup dol dünyana, süyana, ziyada. Ay mı yasin, gün mü yasin, bıdırlar içine ziyada.
türkmençilikde 4 zat boşlukdaki işgalın eken. Şoň birincisi saçagy, ikincisi sallançagy, üçüncüsü kucagy, dördüncüsü bolsa toyununa tans meydançasy. Aydım şagydım, aşıgy özüm. Men aydayın aydım, salatda sarım. Meni oda uyar, nelik boğalım. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Mal gözlerime kurban, şirin sözlerime kurban. Dime deysen batyan gaygıygama, şere tapmayan bu sözler. Mavi gözlerine kurban dime, şirin sözlerine kurban dime. Dime deysen batyan gaygıygama, şere tapmayan bu sözler. Bağlarda gülsin, toylarda bilbil. Ayvana adaşımdan buğunum her gün. Yüzü sözlerimsin, şekerimi parlan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Mavi gözlerime kurban, şirin sözlerime kurban. Dime deysen batyan gaygıygama, şere tapmayan bu sözler. Mavi gözlerine kurban dime, şirin sözlerine kurban dime. Dime deysen batyan gaygıygama, şere tapmayan bu sözler. Ay oğlan beyler, söylerin dime, sevginin odunu kalbinde koyma. Yüreğine dil salıp oturdu oylan, ben senin aydımla aşığı devran. Ben senin aydımla aşığı devran. Söyleyen diyenin yalanı, söyleyen diyenin yalanı. Dime deyip batma gaygıygama, ünsün bir aydıma sağda söyleyen diyenin yalanı. Söyleyen diyenin yalanı. Dime deyip batma gaygıygama, ünsün bir aydıma sağda. Doğlun gününü kutlu yaz devran, uzak ömür arzu edeceğiz devran. Bugün yüreğimde kalmasın arman, yanlan arzularım yanlan. Doğlun gününü kutlu yaz devran, baktı ömür arzu edeceğiz devran. Bugün yüreğimde kalmasın arman, doğlun gününü kutlu yaz. Sağ ol. Sağ ol. Minnettar. Toy etsen telefon çağırmalı. Evet, seni öz ayratın. Baran toy 70% şoğunu özsün alıp biledi. Malades, malades. Ini mihmanlar davaramızı devam ediyoruz. Kemmemiz şuun hormat koyan halifamız Devran Saparf'ın doğulun ünlü jubiley yaşını yığınırlık. Devran halifa vardı aydanında. Bir neçe de adaydı polyada. O hiç yeri iyiydi, üzüksüz. Yürüyte, fiilaglar, arzular. Aydı oturmalı. Yönü. Devran halifan gövni 5 yaşa çağan kıyali.
Biliyor musun? Guni bir sadiyan, sakannat. Yüreği neyli? Yüreği idil arsın sungotiyalı. Yüreğinde zat yok halifa. Onun? Onun burnu idil tenkiyalı. Öyle tenki beyi kaptalı oku. Ova. Hazır sakannatlığı nur işke yalı. Aydım ayısı İbrahim Tatlıses yalı. Sen bana gözüm gözüme tay, bana tay, bana tay. Dilin gel söyledin, koyma sözümü dar, sana dar, sana dar. Nire baksam, görgen yerine sen çıkan oğlanımdan. Min çağırsam yar, sen gel sesime gel, karıştırma beni. Gel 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 söyle ver bana, bana bana. Gel gel yüreğim ver bana, sen çekinip durma. Gel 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 söyle bana, bana bana. Gel gel yüreğim ver bana, yar çekinip durma. Koy getir yüreğimi, önkü yerine yar, bana yar, bana yar. Seyredip yoluma, gözüm gözüme dar, sana dar, sana dar. Nire baksam, görgen yerine sen çıkan oğlanımdan. Min çağırsam yar, sen gel sesime gel, karıştırma beni. Gel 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 söyle ver bana, bana bana. Gel gel yüreğim ver bana, sen çekilip durma. Gel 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 söylendi bana, bana bana. Gel gel yüreğim ver bana, yar çekilip durma. Bana bana, gel gel yüreğim ver bana, sen çekilip durma. Gel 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 söylendi bana, bana bana. Gel gel yüreğim ver bana, yar çekilip durma. On yaşa yetmerken kedil bu dünya. Çağa toğlanıp oyna vermeli. Ovan ortasından geçen mesui, eşikli, eşiksiz boyla vermeli. 18 yaşta kan kedil bu dünya. Gayzar minki deyip geple vermeli. Gün günden üyt köşüp gelen gülleri bir-birinin idine teple vermeli. 35 yaşta kan kedil bu dünya. Arkana alada yükle vermeli. Uzak yolu düşün, yoloksu değil, yetecek mendilini çekle vermeli. 50'in alkımında kedil bu dünya. Entekler yaşlığını yatla vermeli. Süyücü güller bilen başagayıp olup yıllardan yıllara etle vermeli. Yine 70'den geçen son kedil bu dünya. Kalbini pekliğe oyka vermeli. Ümit ünne verip yaş gelenlere şerişe başını yayka vermeli. Şeydip sallansaktan sonku demeçin güller arkanda daşa vermeli.
Asıl mun kedilsiz günü yok eken. Munna kedil edip yaşa vermeli. Mehriban halifamızın ömrü uzak olsun. Kimi ise durmuşun lezzetini, formatını görüp yaşadı. Canı sağ olsun. Çağların ağrında kimi ise başı dik olsun. Hormat bilen Safa Ariflerin adı bir maşkalasını tüyücülük tortuğun yanına çağırıyor. Oylanyan sen hakta xerete her şağı Yürügümdü koydum ayrılık tağı Çol bedel gıydım benim tegarı Yürügümdün söydim seni güdelim Seni yatlap gündüzüm kalanım Dünyamdan alyasın söyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kalanım Dünyamdan alyasın söyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Yalvarışım çalışmanın güdel kıyda İstedim şu köyün tümünde kıyda Adaten yüreğimden ama budur Yalvar yal gözümü beni güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam yaran yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam yaran yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Savur baş Oy şu götürük işlemedi yani. Oy şu yandan yani yutkaşı bukan yani. Oy sol yanlanın avudan ardular yani. Halifan geleceği, göreceği, durmuş kimi ise avudan oldun. Ya sudan oldun, zartan sağlarına oldun. Yürüdü ulan sen. Yadımdan çıkmadık hiç yavaşlı gece Koğurcu gözlerim bağıtıma dice Korumal edimden alımda pofa Kıvrımı dedim şanlı güdelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam yaral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam yaral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Halife yaşımı din olsun, görüşün dine kovuluk olsun İbrahim. Ene yürekten yürek tapılmaz. Enenin yürek güllen nebittir. Esenin hiç erbet ardı olmaz. Ardı abadlık hem de sağlıktır. Görüşün dine kovuluk olsun, karrama Karrama. Oylanyan sen hakta xerete her şağı Yüreğimde koydum ayrılıkları Çol bedel kıydım benim tegarı Yüreğimden söydim seni bedelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam daral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kalalım Dünyam daral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup
Seni şeyle gödersin. Şeyle ediysin. Canına can veriyen canım geceler. Bakatla tan yetmez gövher kızıl kim. Dünyam daral yasin dedim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Beni yatlap bugündüm kalalım. Dünyam daral yasin dedim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Lame. Milyonu ali kırız. Izakna gidişti. Emme söyleyenler bağıtaklı tüy tatışarı. Свою жизнь для тебя превратить в цветы. Еще раз. Миллионы алых роз. Из окна видишь ты. То влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратить в цветы. Этим жан-жан, да вот наш вариант. Мама. Мамочка. Мама. Ты, родная. Спасибо. Мама. Ты больше, чем все. Просто мама. Мир это ты, мама. Без тебя мир это просто... Это не mir. Это не мир. Это... Eceler canı sağ olsun. Vatanından bolsun sürgün, doğduk yerden göçen ağlar. Sayrak dillen kalsın bir gün, eşen ağlar. Eşen ağlar. Tenne derdin sürse köküm, azasını çeken ağlar. Emma sana çümse diken, eşen ağlar. Eşen ağlar. Yengtesi de yollan kıyını. Ağır yol geçen ağlar. Yengen bir emma yeni. Eşen ağlar. Vadasından dönse olğıyız. Göz yaşını içen ağlar. Oğlum yanını deyip oğrayın. Eşen ağlar. Eşen ağlar. Beni bir gün yer yudur. Yaşı ezden keçek ağlar. Kırkımdan son yar unudur. Eşem ağlar. Eşem ağlar. Bakşı çoğu şekilde dörüdür bir saat. Şahir çoğu şekilde dörüdür desan. Ene yürekdek yürek tapılmaz. Ene öz mehrinden dörüdüye antar. Yatmadı uzak gece yatmayın. Geçmişin geleceğin yüpün katlayın. 50 yaşta çağalımı yatlayın. Bana ecem canım hudutun berin. 50 yaşta çağalımı yatlayın. Bana öfkebemin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Eceler canı sağlık. Güler yüzünü sanmasın. Bir kov toyun olsa diye. Toyunda iyilin günün olsa diye. Arasında ecen olsa. Yine bakın. Şollar bakın adamlar. 50 yaşta ecenin varlığını koyup yaşamak Alipa. Dedim şu dünyada baktırlığına bir ulla katı utnaması. Ne can? Yaşımı da koyup ne miyse? En atağında koyup yaşa. Toy bidatlı sen ehlim iqballara toylarının adından Halipa'nın öz adından tağ olsun aydı. Halipa. Yaşın udak bolsun, canın sağ olsun, emeyce çağacıklığın arasında başın dik bolsun. Hem bana da göreceğin atnaşığın dine toy bolsun. Şeyle bağıtlı bağıtıyar dövri, bağıtlı bağıtıyar ömrü peşkeş eden mehrivan, kahraman arkadağımızın belent baş aman bolsun.
Rawaç mendili dowam bolsun. Owadan yurdumyzda hemişe toylaşyn. Bu fırsatları gaýtalap bolanok. Ýöne bu fırsatları gaýtalap tomaşa edip bolýar. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, bajaýyp akşammy ýürüýte hemişelik ýadgar gallaran yurdumyzda iň naýwaşy video, foto studiolary Yaxşı show Ellis Production toylaňyz käm bolsun, janyňyz sag bolsun. Hoş, sag bolun. Ýylda 124 milyon prosmotr alan bu aýdymdan berle dowam edýär. Sağ olun. Hana gatsam şowkun ya. Hana galsın bokun ya. Dörüsün teni tolkun ya. Oşulsun taza her kim ya. Aramsın taşla bari, bedenin bari, utansın yari ya. Ulu gitçi bari, gelsin beri, tan soynari gel. Boşudun gırani, öçür çırani, kıymalı hani gel. Bu gecenin yari, geçmezin uğri, aç golleri gel. Silap durma gel başlanır sen, taşla inni sen taşla mani